Şehrede Liverpool ayetinin polisiya müdürlüğünün çarjıw hemde köýtürnäk etraplarynyň polisiya bölümlerini hafta ulaglaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasawaş toplarynyň edara binalarynyň açylış dawarasy şatlyk şowkuna wesenli. Dawara ratnaşylar we täze binalarda işleýän hünärmenler ýurdumyzda hafta ulaglaryň sağlaşyk hereketiniň üpjün edilmegi we ýol ulag hadisalarynyň öňüniň alma uğruna zero tagallalaryň edilýänigi hemde bu wagtda ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilýäni üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bele serkirde başlygyna hemde gahrman arkadamyda tüýs yürekden hoşallyk bildirdiler. Bellenşýäli täze merkediň otoglarynyň enjamlaşdyrylyşy, olarda ornaşdyrylan täzeçil tehnologiýalar we sany ulgam ýokary halkara görkezjilerine dogly laýyk gelýär we bu ýerde anyp barýan işleriň netijeli häsiýete eýe bolmagyny şartlanyrýar. Häzirki döwürde ýurdumynyň durly konjekturlaryna ýollaryň degişli derejede saklanmagyna, köçelerde ýol hereketine degişli belgileriň gowunajaý oturdylmagyna we olaryň sağlaşly hereketine möhüm ünsürlýär. Bu orta sürücüler we piyada ýolagçylar üçin zerur bolan amatlyklaryň döredilmegini öz için alýar. Şunun bilen baglykda ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri öňde goýulan wezipeleriň talaba laýyk ýerine ýetirmek uğruna ähli zerur tagallary edýärler. Bu olsa amala asylýan işleriň bellenen kadrlaryna laýyk gelmegine aýratyn ähmetliler. Şunna ulaglaryň sağlaşy hereketiniň pugta berja edilmek uğruna amala asylýan giň meşgul işler özüniň oňy netijesini berýär. Binalaryň daş töwerekleriniň awadanlaşdyryş işlerine de möhüm ähmet berilipdir. Häzirki döwürde ulaglaryň sağlaşy hereketini öpjün etmek hemde hereket howpsuzlygyny pugtalandyrmak möhüm wezipe hökmüne kesitlendi. Şu maksat bilen ýurdumyzda bu uğra degişli köp taraply işler anyp barlýar. Ähli ýerlerde giň hemde amatly ýollar gurulýar, hemde odal bal bolanlarynyň durky täzelenýär. Köçeler we ýollar dünýä nüwlerine laýyk gelýän hereketi sağlaýjy we beýleki maksatly serişler bilen üpjün edilýär. Ýurdumyzda giňden bellenip geçilýän şany sene watan goragçylarynyň güni münasibetli bugünkü açylyp ulanmagy berilen täze desgalar halkymyz üçin ajaýyp toý sowgadyna urly.